Yüreğimi bağışla, ol sen söyle. Senin adın bilen doğrulu gursagym, vakt serwin, gazaply açyk hanjarym yüreğime däl, gözlerime ursadyň. Çünkü gözlem seni görmedik bolsa, belki menem tanamazdym kimligin. Bugün yüreğimden ağrın alýanla, bilip söýgä kuwwatynyň kemligin. Yüreğimi bağışla, ol seni söyle. Ona açarda çiğit yalan günah yok. Çünkü seni özünden ey gördü, besir ona cezalet bolan. Terk edilmek üçün söýenlerdirler, bal tüçüğün uranmak her bir urgusu. Bağış edip töründen köngül köşkünü, seni şeýle söýenimi görgüsü. Yüreğimi bağışla, ol seni söyle. Söýdi, ýaşaýşdy undup bağlady. Sen üçin ýaşatdy ejiz göwrämi, şonda da sen ona çardan närdan. Gorsagymyň erkin alyp elimden, doýgum bilen oýun oýnapsyn diýmek. Kalba salan yaran ağacı ölümden, şeýle bolýan kaýyrakdan söýmek. Yüreğimi bağışla, ol seni söýdi. Ezizini anjatmady hiç ýerde. Bu jahanna ýeketäk bir umydy senem goýdum tükenmez derdi. Rehimsiz gynnayan duýgularym yeter artık meni öldürme beýdim. Maskal ýugudyp gaýgylarymy yüreğimi bağışla, ol seni söýdi. Yüreğimi bağışla, ol seni söýdi. Bağışla yüreğimi.